Meňem çepbe kursdaşym da o. Onuň çepbe, eý çepbe seni toý äkideýin-laý diýdim. Toý äkideýin bulam eý men intäk alyp baryjy bolup görem-ow, ýok-ow. Bir giden Magtymguly Işanjanyň aýdymlaryny, we goşgularyny bilýäň-ä aýdym edip aýdyp ýörsüň-ä diýdim. Hawa. Boldy diýdim, dawaý diýdim, şoň goşgularyndan aýt, goşgy diýemde aýtsaň bolýa. Boldy onnoň aýdymça Mekan Ataýewe geçirýän. Diý galanyny özüm alyp çykýan diýip muny toýa äkitdim. Olam uly toý-ow. Aýna aňyrdan ýaşlar girip gelýär welin, menem, aý, ritm o wagt tansybalny Bagtly bol zat bilen salynýardy-da, Bagtly bol, bagt bol. Indi boş ritm gidip dur welin, çep beştaýda goşgy aýtmaly, goşgy aýtmaly diýdim welin, näme aýdaýyn, aý, bol bir Magtymguly Işanjanyň bir lýuboý goşgularyndan birini aýt diýdim welin, a boýadylar, a boýadylar köýnegini gan bilen. Şony aýdyp başlady-a o. Boýadylar köýnegini.